السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وسيدنا وطبيبنا وقرة عيوننا سندنا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى وتقدس همّن طاعات عبادة لنذي صالح أمل لنذي دعاء خير لنذي دين يولنا آدم لنذ قدم لنذي لطف كرم بلن قبول دبدا همّن ذا إيلون تشرين دوس يارن قوم خيشن إناتان أغل غيدن دنيا وآخر سعادة قننمك يد عقلق بهن إن شاء الله. Gözümüzün nuri, başımızın tacı, tamam mahlukatların eşrefi ve azizi olan, ömrünü vur beyik Allah Teala'nın buyruğundan çıkmadık, ömrünü vur günah etmedik. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 44 yaşında hevri kıyınçılıklar, horluklar çekip, dini açık aydıp, millete elam edip, Ebu Cehl, Ebu Leheb izinden aylanıp, novarıklaşıp, maskara edişip, mızahım olup duran yağdaylarının içindedik. Geçen hafta bir gurrunun ortasında qallı inniki hafta aydar tip vade edipdik. Velid diyen bir anırdavur teleke, anırdavur zangar, anırdavur mızahım. Ebu Cehl yanak odur Kureyş'in yaşullarının birinmiş. Ol aydiptir, ay cemaat diptir. Kureyş'in adamların uyuşuruptir. İnne hac vakti geliye. Bütün dünya boyunca Araplan Kabe'nin yana yığınaq vakti geliye. Bir Muhammed'in gurrununu bile eştendirle bütün Araplar sallallahu aleyhi ve sellem. Ohum ol ulu millet gelse, bizden sorasa, näme gurrun deyse, ağzı birce cevap bereyliň bana deyip, Velid uyuşurupdir. Ohum millet aydıptır, bana değerli diyeyli deyiptir. Onda yok, değerli diysek halk kabul etmez, bir akıllı adam. Onda bana şahir diyeyli. Onda yok, şahir diysek bir şahir değil, on okuyan zadi, şığır değil, koşku değil diysele yeni gelişmez. Onda duanevi siyeyli, porhan niyeyli. Onda yok, bana itiyanlığı bir porhançılık da değil. Onu biz bana näme diyeyli deyipdirle cemaatları. Onu Velid aydıptır. Wallahi inna li qawlihi la halavatan ve inna aslahu la yizqun ve inna far'ahu la juna. Şib aytiyan kefip biter füyücü kep deyipdir. Şu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem okuyan zadi kökü biter gayim, şahası biterken, miyvesi biterken, her näme diysek, değerli diysek de, şahir diysek de, porhan diysek de, caduger diysek de, yalandan aytiyarlığımı da belli olacak deyiptir. Yine de caduger diysek bolacak deyiptir. Näme? Bir milleti okuyan Kur'an'ı bilen, en ata oğulgıyız birbirinden ayırdı. Mesela oğul Müslüman molya dädeden, däde oğullan bidar, erheleğin bir Müslüman molya ona eziyet beriye. Hulasa caduger dibay dailiğin deyiptir. Näme aytjağım bilmäni? Yine şuna caduger diysek bolcak da deyiptir. Yankı Velid özü de näme deydi?
hay okuyanlarda biter qowu geň diýdi. Aham şeýitdirip ay jaduger diýsen boljak diýenne beýik Allah Taala aýat diýberipdir. Hud şol welidin bolup duran ýagdaýyny Allah Taala kudret kelamyny tasvir çekip ta kıyamete çeli bizlere ders bolsun diýip aýat diýberipdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnnehu fekkara ve qaddara faqutila keyfe qaddar. ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. Şol ýagdaýy tasvire çekip beýik Allah Taala aýat diýberdi. Diqqat edin gowjatda. Welid innehu fekkara we qaddar. Öz ýanyny öz fikir edip näme diýsem kamşy Muhammede, jaduger diýsem maqam, şahir diýsem maqam, Purhan diýsem maqam diýip fikir etdi şo Welid. Faqutila keyfe qaddar. Allah Taala näme diýär? Lanet bolsun şu welide her jiredip içinden fikir edadym. Innen nazar berjek bolup içinden fikir edip ötýdi. Lanet bolsun şu welide. Aham Allah Taala yine aýtdy. Summa qutila keyfe qaddar. Yine de men Hudaýdan lanet bolsun şoňa. Yine de içinden fikir edip näme aýdyn diye her näme aýdatyn lanet bolsun şoňa diýipdir. Beýik Allah Taalaň gudret kelamy. Summa nazar. Oham Welid yine bir nazar etdi, näme diýsem kan. Summa abasa we basar. Gaşyn çytyp, ýüzün çytyp, ýüzi göz rengi üýtgäp, näme aýtjagyn bilmäni durdy. Şo kafirin ýagdaýyn Qur'an aýdyp ötýär. Summa abasa we basar. Gaşyn çytyp, dodogyny çöwüp, näme diýjegini bilmän, ýüzüň rengi üýtgäp. Summa adbara wastakbar. Haqqy aýtmany, hakdan ýüze öwürip mutekebbir boldy. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. Ay bir önkülerden öwrenen jadugerçilik da diýaýly diýdi. Allah Taala ýerinden aýdy. Sa uslihi saqar. Şol welidi men Hudaý cehenneme salarym diýipdir. Ýeňeme we ma adraka ma saqar. Ey Resul ekrem, saqar nämedigini men aýtmasam hiç kim düşündirip bilmez diýipdir. Saqar diýen cehennemiň ady. La tubqi we la tazar. Şol welid cehenneme girenne saqar diýen cehennemin edýäni işi ennamyňda sünk de goýmaýa, der de goýmaýa, et de goýmaýa pudretip dargatýa diýipdir. La tubqi we la tazar. Lawahatun lil bashar. Girmekan daşyndanna ýanyp du daşdan görünýär. Sen geljek ýeriň men içimdir diýip görünýip du diýipdir. Aleyha 19. Şol cehennemin içinde saqarın içinde 19 tane de ferişte de var içinde gezip bäle diýipdir. Hulasa Welid cemaati bilen inni bir ders almaly ýerime. Kafirli bilen oturup fikir edip näme diýsek gamyňa? Näme fikir edýän şula? Başga ýerden gelýän adamlar musulman bolamasyn, şoňa fikir edýär. Başga ýerden gelýän adamlar Qur'an eşitamasyn, şoňa bir ýol tapaýyn diýipdirler. Allah Taala on edip duran ýagdaýyny tasvire çekip aýat diýberipdir. Ne kadar betbahtçılık, ne kadar kösünmek ey cemaatla. Bula indi kafir adam. Öde hakdygyny bilip öti. Geňdigini bilip öti. Şol kefin we dinin gudratdygyny bilip öti. Ýöne betbahtçılık öde hayırlanan akşondan başka halkı da salaziyelen akşondan. Başka hiç kim şondan hayırlanmar yanak
her yerden yol tapacak bolýardy. Allah Taala qahar edip on näjirek aýdypdy, bir betbaht şeýitdirip yol tapacak bolýardy, cehenneme girsin. Hudaýyň lanety bolsun diýip Hudaý Taala şoňa aýdypdy. Inni musulmançylyk ýagdaýyň içinde, musulmançylyk ýagdaýyň imanyň içinde bütün musulmanlar bilýär. Bir denana, bir qyz oglan bir gelin ýygnanyp getse Hudaýyň hoşy geljegi. Awjetden gulak asyn. Bütün musulman bolsa bilýär, bir arasta toý tutsaň beýik Allah Taalaň hoşy geljegini. Hemme musulman bilýär şunu. Bütün musulmanlar bilýär, şijirek oturşykla Hudaýyň hoşy geljek oturşykdygyny. Bütün musulman mümin hele erkek bilýär, bir mescide, bir hücre, bir mualla, bir qaryba sadaka bersen sogaby bardygyny. We bütün mümin bolsa, beýik Allah Taalaga we Rasulullah jany imany bar adam bolsa, hulasa din bernamasy gowdar we şonne gelip berildi derecede ýaşap berildigini bilýär. Hop, näme zat sebep bolmaly ham bir imanly dogan ya hijab ya arasy geljek bolanna, ya şidir oturşygy şirket etjek bolanna, ya bir sadaka hayrat etjek bolanna, ya arasy toy tutjak bolanna, şoň ewine geçjek bolmaly. Ýöne gurrun dogrulaşdylakana şoňa ýaplama gurrun diýana, şu aýny gurrun öýüden aşy. Welid bilip oturanmışdyk hak zatdygyny, emma kafirmişdik. Bilse de imanyň içine girmendir. Şun okuyan zady gowdat diýipdir. Ýöne halka eşitdirmäliň diýipdir. Näme diýip? Fakat bahilçylykdan, içi garalykdan we kafir bolup cehennemi bolup dünýeden geçipdir. Hudaý sakladan. Şu ölüpdir, helak bolupdir, şu gaçyny dogry cehenneme gaçypdyr. Muny beýik Allah Taala kudret kelamyny aýdypdy. Oňam aýa musulmançylykda imanyň içinde öýdi de bilýär, fakat şoň hijablyja arasaja bolup gidişine yaqinlary ya daşanragy şoňa bahilçilik edip, şonu maskhara edip utandyrjak bolup alyp galjak bolmaly. Mümin musulman hele erkegi gelişýän ýagdaýa däldir. Bir kafirdäki ýagdaýdyr. Ya arasa toy tutmagy, Hudaýyň hoşy geljegini bilýär ki, Hudaýyň hoşy geljegini bilip, ay toy hoşluk bolmasa bolmaz ahim diýip aýdy öti. Ýöne bilýär Hudaýyň hoşy bardygy şu arasa toýdadygyny. Näjirek beýik Allah Taalaň hoşba ýerde hoş bolmak biz musulmanlar. We beýik Allah Taalaň hoşy ýoklugy, rezaýeti ýok ýerde de biz musulmanlar nahoş bolmak meger musulmançylyk dälmi? Nägadar gowdat, nägadar dünýä ahir günenmek bir mümin, bir musulman hele erkek Hudaýyň hoşy gelen ýerde hoşy gelse, Hudaý Taalaň ýokuş gören ýerini ýokuş görüp gelse, meselen bir musulman dogany Qur'an-ı Kerime bar ya, hijably bolýa, arasa toy tutýa, elbetde Hudaý Taalaň hoşlugy barda şonna. Nägadar gowdat, sen de şoňa hoş bolsaň. Ey, elhamdülillah, maşallah, tuweleme hijably, tuweleme maşallah arasa toy tutdy. Hudaýyň hoşy geljek ýerde hoşy gelmek nägadar gowdat. We Hudaý Taalaň ýokuş görjek ýerini beýtdir kesip bäro diýip narahat bolmak nägadar gowdat. Elbette ewliýaçylykdyr, elbette musulmançylykdyr, elbette Hudaý Taalaň dost bolup ýaşamakdyr. Ey mümin, musulman, jawan dostlar. Muňda hemmesi aňyrsy bir nämäge barýa? Musulmançylykda bir sorag gelýär, men mektepden de çykyp barýan. Musulman bolup durup, ol Welid diýen adama aňyra kafirmişdik. Rasulullah janyň düşmanymyşdik. Qur'any eşitdirmejek bolýar, Qur'anyň bernamasyna bardyrmajak bolýar. Ay muňa dälil diýeli, ay muňa akylsyz diýeli, jaduger diýeli, näme diýeli, hulasa milleti eltmäýli. Allah Taala da onu tesvir etjekdi. Indi bir soru gelýär-de, musulman näme diýip şeýtýär diýip jogabyny aýdyň. Bir ulamalaň Hudaýlyk ulamalaň terbiyetine girmänsiň. Hudaýlyk ulamalaň terbiyetiniň etegine gireti gelene. Oham, hay bolar namazyny okyp geçseň diýip öz ýanyndan özü bir pikri bar. Şu özde hemme zady bilýän tarap Hudaýlyk ulamalaň terbiyetiniň etegine girmäni, oham ýankyýana olakon biderek zatlara duçar bolýardy.
Elhasıl biz Müslüman Hudaý Taalaň hoş ýerine hoş bolsak we Hudaý Taalaň ýokuş ýerine ýokuş berdik elbetde iman kamil we musulmançylyk we beýik Allah Taalaň dost bolup ýaşamakdyr jowan dostlar. Şu ýagdaýlaryň içinde Yemen tarapdan Zamat diýip bir adam gelipdir. Bir däli zat okyp, häpçüp edip, daşyna geçip, gara dälini gowulyp gidýän adammışdy. Dälini mualaje edip, dälini derman etjek bolýan bir adam gelipdir Yemen tarapdan. Mekke'ye gelipdir, bir gurrunlary eşitipdir. Mekke'ye Mükerreme'ye gelenler. Bir dälli ýa-da bir jaduger diýen mamul, onu bir öz ýanyny öz aýdypdyr Zamat diýen adam. Ay bilme gerde bolsa däldir diýipdir. Men de ona sataşyp göreň, mene oň soň dälliğini mualaje diýen, dälliğini bakýan, menne bakyp göräýin diýipdir. Ohan beýdip şey diýip, şol Muhammed diýen adamyň üstüne bardım diýe sallallahu aleyhi we baraka we sellem. Ohan men aýtdym diýe, ya Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, inni arqi min hada ar-rihi. Milletin aýtşyndan seňe wer ýellişen ýaly bolýa. Men mualaje diýen icade berseň seni mualaje edeýin. Senden bir nise soraglanma, zahiren sana dällik ýetişen bolmaly. Näme maslahat diýipdir? Ýuwaşlykdan meselen Zamat diýen adam barıp durdy Rasulullah janyň ýanyna. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kellesini galdyryp aýdypdyr. İnnel hamdelillah nahmaduhu ve nestaînuhu. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'du. Elbette tamam övgü ve hamd beýik Allah üçindir. Ve Hudaý Taalany men öwürün ve Allah Taaladan kömek isteýän ve men şahadat berýän beýik Allah Taala bir ibadet edilýän Rabbimiz Allah'dır ve Muhammed de şoň bendesidir. Emma inni men aýtjak kefim ştak ýetirinni Zamat diýipdir. Aid aleyye kalimatika haula. Yan okuyun janı gaýta okuydu diýipdir. Häzir gurruna giýrene ha. Häzir ayatdan Qur'an-ı Kerimden okuyana ha. Ey sawatly dostlar, owlagasyn. Fakat beýik Allah'a hamd aýtdy we kelime-i şahadat aýtdy Rasulullah jan. Gaýta aýtdy diýipdir. Ohan Rasulullah jan ýankyny gaýta aýdypdyr. Beýik Allah'a hamd bolsun, beýik Allah'dan kömek isteýän we men şahadat berýän kelime-i şahadat aýdypdyr. Ohan Zamat aýdypdyr. Yine bir öwürlesen şikefi diýipdir. Yine de Rasulullah jan aýdypdyr. Ohan Zamat näme diýipdir? Men ömür saýa porhan ne gördüm, jaduger de gördüm, şahir de gördüm diýipdir. Emma bizire geçdema ve laqad balagna qamusal bahri. Sen aýtýan kefin derýalaň gapdalyna tapylmaýar diýipdir. Sen aýtýan kefin derýaň çoňýer ýeriniň düýünden çykyp gaýtýar diýipdir. Murwaritlaň tapylýan ýerinden çykyp gaýtýar sen aýtýan kepleň diýipdir. Däliň urrun bolmaly diýipdir. Ve laqad balagna qamusal bahri. Sen aýtýan kepleň derýaň çoňýer ýeriniň düýünden aýtýar diýipdir. Bir derýalaň gapdalyna da tapylýan zat däl, hewer erzişli zat diýipdir. Eliň uzat men seň dininde diýipdir. Ey mümin musulmanlar, häzir Qur'an-ı Kerimden okuyup beren aka, häzir hiç de tawzih beren aka. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolýa diýipdir. Elini uzadypdyr. Janymyz malymyz. Inata oğul güýdümiz Rasulullah janyň fedasy boldun. Elini uzadan moýna näme diýipdir? Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ala qawmika qala ve ala qawmi. Elini yuttur, sene musulman mollun diýipdir. Elini tutakana, sen yine maňa bir zady gol ber diýipdir Rasulullah jan. Wa'de ber, näme diýipdir? Owaňy da musulman et diýipdir. O da bolýa, owaňy da musulman diýen wa'de berýän. Barıp inşallah dini ýetirer diýipdir. Şeýde kana musulman et. Ne kadar ders var bir gurrun içinde. Kıssat geçirmeli gurrun gel abi. Awwalky ders ýaşyca ders almalylar. Kafirler görün oturuşdylar, ay däli diýeýin, jaduger diýeýin. Hulasa Rasulullah jany eşitdirme, ýetirmäýin. Peýgamberimize gaşyn adam sataşdyrmaýyn diýdi da.
Qaytam şolan kefi bilen zamat däli bolsa men göreýin dip qaytam barmaga musulman bolmaga sebep bolupdyr. Qaytamyň musulmanlygyna sebep bolupdyr. Eger däli hiç diýmetikle bolsalar, şaýat zamat diýen adam hataşaýyn ne diýmetin Rasulullah jana. Yani şey Peygamberimiz namazdan sonra beyik Allah can menen münajat ediýänne Allahümme la mani'a lima a'tayta ve la mu'tiya lima mana'ta ve la yenfa'u zel ceddi minkel ceddu. Hudaya wanda. Sen bir zady bereýin diýsen, oň öwüne geçen bolmaz. Ve sen bir zady berjekkä diýsen, onu bir alypdy başaramaz bitdir. Ve Hudaya sen dergahynda bir adamyň awdallygyda peýdasy ýok, bir adamyň malynyň da peýdasy ýok. Amele salih bilen öwe gelmese Rasulullah janyň namazdan sonra münajaty şi. Şonu ders berýär. Ola atylşy wetile hiç kim musulman etmejek bolup, qaytam şolaň atylyp durşy adamlaryň musulman bolmagyna sebep bolupdy. Din bernamasyna mızahym bolmak zilletden başga, horlukdan başga, betbaxtydan maslahat getirýän nädir? Beyik Allah Ta'ala'nın kelamının içinde ve Resulullah Can'ın zindigi namasının içinde siratynyň yaşayışının içinde sebt bolup galýa taýinki kıyamata çeli ders bolsun diye. Din bernamasına mızahym bolmak horlukdan başga betbaxtçylykdan maslahat getirýän nädir? Şayet tarafı birime mızahym bolsun asylhyn ha. Emma Allah Taala başga yerden oňa bir mahraj, başga yerden oňa bir feraj, başga yerden bir atsalga hökmen goýar ihlasyna göre. Ona evyet berip, azal kefa edip, mızahym bolup, hiç sayt bolmar. It üýür, kerwan geçip gidene galar. Özüniň biderek nejis enterdigini tabit etdi bolar. O Hudaý Taalaň ýanyna giriftar bolar. Ol Hudaý Taalaň dininiň bernamasynyň gapdalynan haw etmek, ol ite meňdeş adamda bolýandyr. Kafira gelişikli zatdyr. Musulman adama gelişikli ýagdaý däldir. İkilenci diğer kalmalar onu örten ya Resulullah ya Muhammed diptir aňyrdan gelenni. Sen däli aly bolýan, maňa ejade berjek mi diýende Peygamberimiz gyjyrda marşmal bizim ýerimiz aýdyrsa kim aýtdy şonu taňa diýjek? Emma tamam gary ýudup, tamam ýumşaklyk bilen men kefmede kulak asyp başlaýan. Oň netijesini öýde oham nagat özünden azamat kökediye, nagat insaniyet, şarafet kökediye Mahtumul İşan aýtýandyr. Atarman, çafarman algyr ýigide yeri gelse bir mürüwwet ýaxşydyr. Rasulullah janyň ahlagyndan ders alaýdy. Üçüncüsi gysgarak geçeýin. Peygamberimiz Hatemun Nebiyyin nagadar kudrety beýany barmyşdy. Häzir Allah Taalaň kelamyny okuymaqa şon kalbi imanla dolu bolansaň, ilmden dolu bolansaň, sana bilen ýüreginden çykaryp aýdansaň, iki kelime aýdanda tarafy musulman edýär. Beyik Allah Taalaga hamd bolsun. Pak Allah'dan kömek isteyen ve men şahadet berýän bir Allah Zülcelala ve Muhammed abduhu ve rasuluh eneşke. Nat kudreti beýany wa ondan çyrym Qur'an-ı Kerimden soňram en qawi kudretli kep Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözüdür. Ve ahirkisi da diğer salmalı adamın mannay değil, ohum gurrun yidine gideýil. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gör, şol zamat diýen adam musulman bolanda, ey jowan dost, zamat peygamber mi? Yo, Yemenden gelen bir adam, derrew şoň boynuny daktyr, owaňy da musulman etdi. Yani Resulullah'a arka bolýupdyr, kömekçi bolýupdyr. Aya özümizden çüreyim, öwrenen zatymyzy dostumyza geçirmeden çüreyim, mahallemde geçirmeden çüreyim, mektep tabistanydan çüreyim. Tomus gelensen gurrun koklamdy, ýok, dogry gurrun öýdi. Gör Peygamberimiň aýtyşyny, "Wa ala qawmika" Gol ver owaňy da dine rahmet çekdidir. Bolýa ya Rasulullah, "Wa ala qawmi" owaňy da rahmet çekeýin diýipdi. Elhamdülillah hemmemiz Resulullah janyň ümmeti ki kelime-i şahadet aýdyp ötýär. İmanyň içinde öwrenýän zadyň, bilýän zadyň, eşitýän zadyň öz içeriğimiz, owamyz başga musulmanlara din gurruny, yani Allah Taalaň nurunyň içinde goý girtinip begenmek da.
Müslümandyk onuň gowlugy irade etmek. Hulasa kafirlik gördüler, gaýtan musulmanlyk köfelip barýar. Ýol ütgetipdirler. Indi näme etmeli? Indi maskara etmeli, oýnamaly, gülüşmeli, Rasulullah janyň üstüne aşgal dökmeli, kum dökmeli, taýinki sahabalyň ruhlaryny ejizletmeli. Bizir orta qiyinlik diýsille diýip indi bir ýola gelipdirler. Üýşipdirler kafirler, oturşypdyrlar. Näme diýeli? Indi faqat maskara edip gülşeýli. Şeysekde musulman boljak adam da musulman bolar. Ay beýtirip maskaraçylyk boljak da gerekki hadi diýsille diýip. On maskara etmeklerini başlapdyrlar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem her hiyabana gaşyn çykanda bir zaňyr kafirin miri Peygamberimizin ýüzüne sen özüň näme? Peygamberimizi aýyp edip, ýürüşinden aýyp edip, kepleşinden aýyp edip, hatta Allah Taala'dan aýyp edip maskara etjek bolup utandyrjak bolýan. Ýüzünden näme aýyp etmäge durup, Peygamberimizi gurrun barajak ýerlerde sahabalar ýanyna aýyp etýän. Allah Taala aýat diýberdi. Bismillahirrahmanirrahim. Veylul likulli humazatin lumazah الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده ويل لكل همزة لمزة Allah Taala aýdypdyr, cehennem bolsun, dargamak bolsun, betbahtçylyk bolsun. Rasulullah jany we kıyamata çelýän musulmanlaryň ýüzüne we ýygynyň aýyp edip, maskara edip, garaşandan bir aýyp tapjak bolýan adama dargamak bolsun. Ina ayetçi. Veylul likulli humazatin lumaza. Şonu ýitdir aýat. Ol başardy Peygamberimiz maskara etjek bolup başlapdyr. Allah Taala da ýüzüne we ýygynyň başarta aýyp tapjak bolup, utandyrjak bolup, bir bahanaň ýygyny gerip beren adama weyl bolsun diýipdir. Ey mümin musulmanlar, ders sahaby birlere. Likulli humazatin lumaza. Her bir aýbyň ýygyny gerip berene. Hulasa bir bahana tapjak şol aýyp etjek. Bir ýerinden tutup aljak şol. Bir ulukhan şu bir ýerinden aýyp tapsa, bir gyzyl genç datafan ýanyna gidip şonu ýaplap aýtjak da birine. Allah Taala haram etipdir onu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuçelerde, hiyaballarda gelip belki mübarek kellesine yürütü eylülen koşavuşlar kum uymağa durtturlar. Bir sonra da geliyor da hani Hazreti Hamza yanaklı geçen hafta Müslüman oldu. Hazreti Hamza da Müslüman olandan sonra yeke müdahim olmanırlar, kafirle uyuşupdurlar. Uyuşup edelim. Hazreti Hamza'ya bir yere deyse uyuşup öldürecekler. Peygamberimiz de cihad etmeye icadınız yok deyipdir. Ondan sonra uyuşup müdahim olyamıştıklar. 20 nefer, 30 nefer, 40 nefer oldu. Mübarek Peygamberin üstüne kum uyuyamıştıklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem فعاد إلى بيته والتراب على رأسه المبارك فقامت إحدى بناته تغسل عنه التراب وهي تبكي ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا بنية لا تبكي. mübarek kellesi qumdan nolu olmalı. Hazreti Zeynep de olsa, Hazreti Fatıma da olsa, Ruqayya da olsa gözlerinden yaş akıp dädelerinin Rasulullah janyň kellen etek eňdip mübarek kellesine suýup Peygamberimizin kellesini ýuýýarmyşdyk. Hazreti Hadice bilen gyýdylar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarmyş: "Ey gyýdylam, ağlamaň, Allah Taala men arkamdyr" diýärmişdik. Ine bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme berýän horluklar. Yine de Kabe'ň ýanyna gurun namaz okyp durmuşdyk Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kan adam ýüşüp duran kafirlerden. Ebu Cehl aýdypdyr. Hey diýipdir. Gaýratlyňyzda ýokmy diýipdir. Teleke işe batyrçylyk eden bolupdy. Hannipdir beýle diýipdir diýen eçegeti we aşgaly we äpberlen derisi we oklaňda şu Muhammedin gerşini üstüne secde edenle diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz okyp duran. Şol içinde batır tarap biri bir diýen aşgalyny eçegetini getirip gözleşip durupdyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem secde edende dogry gerşinin üstüne oklapdyr ýankylar. Peygamberimiz secde etmişdik.
Oha bu gurrun Hazreti Fatıma bir haber verdi. Hazreti Fatıma da bolsa 9-10 yaşındakice qyzy oglanma. Nam Hazreti Fatıma yortup qaydypdyr. Üstünden Peygamberimizden ayırıp kişi qyzy oglanna kafirlere bak sövmäge durupdyr. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة قال اللهم عليك بأبي جهل وعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة والوليد وأمية بن خلف وعقبة وعمارته. Ey Hudayaş Ebu Cehil menden fawzana deyipdir. Ey Hudaya Velid'i sana tavşırdım. Ey Hudaya Ukba'nı sana tavşırdım. Ey Hudaya Amaret'i sana tavşırdım. Ey Hudaya Amaret'i sana tavşırdım. Ey Hudaya İbn Şeyban'ı sana tavşırdım. Fawzanaşılar men başımdan deyipdir. Ahir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ini bedduanı asmana aşıp uçurupdur. Ulu Mekke sandıra veripdir. Bir Kâbe'nin yanına, bir Muhammed mun duası kabul edip, olanda hemmesi tutuş kafir olup, darga, vilil, har olup, şu yıkılan boyuna cehenneme kaçın kaçıyaş olan hemmeti. Hiç kayıtı musulmançılık iman nesip etmiyor. Yankı 7 nefer Resulullah'ın ağıtlarını tutup, yıkı namazdan sonra Allahümme aleyke bi Ebi Cehil. Hudayaş Ebu Cehil sana tavşırdım, dargasana, ayırsana men başımdan deyipti. Beyle bir mıdahımçılık olup, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bedduasına gireftar olupdur. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Oham yine de bulan mıdahımçılıklarını kemeltmendirler. Peygamberimiz sahabalar bilen daşarik çıkanlar bular görsele oho yerin yüzünün padişahları geliyor. Fars, Rum fethetjekler geliyor. Son Peygamberimiz aytyanmıştık da İslam azda bolsak işte Fars'ta feth olur, Rum'da feth olur. İmparatoriye Fars, Rum hemmesi yıkılıp Müslüman bolacaktır deyip aytyanmıştık. Aman maskara etyanmıştıklar. Yerin yüzünün padişahları geliyor, buları görün deyip el çarpışıp, zıykılık çalışıp, gülüşüp maskara etyanmıştıklar Resulullah cani sahabaları. Oham bir aydiptir. Hey ore pehlevan, häzir adam yıkmadık. Türkmen arkası yere degmedik bir pehlevan varmıştık. Ey Muhammed deyiptir. Men görüşüp men yıksan men musulman bolayım deyiptir. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 gedek görüşüp üçüsünü de yere yazıptır. Oham ey deyiptir falani inni görüşün gurrun koy. Gir imanın içine deyiptir. Gir beyik Allah Taala'nın nurunun içine, bereketinin içine deyiptir. O dövrüni ve zattir. Şu bağa gelliysen, şu bağda gelse musulman bolayım deyiptir. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey bağ Allah Taala'nın izni bilen qayıp berip deyipdir. Fa aqbalatish shajaratu takhuddu'l arda. Yer yarıp qaydı ötdür. Be bizil jadugerliginde var mı sen deyipdir. İzine gitse musulman bolayım deyipdir. Oham aydypdir ey bağ Hudaýyň izni bilen izine git deyipdir. Yine izine gidipdir. Sana jadugerligiň güýçlümüşdik aýdyp yine musulmançylyğa girmäni betbaht bolup jadugerdik geçipdirler. Bir de Peygamberimize bolýan adalardan. Oham şeýitdirip maskara edip gülüşüp duqala Allah Taala ayet diýipdir. Veylül lil mutaffifina ahirki ayeleri okuýaýlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. İnnellezîne ecramû kânû minellezîne âmenû yadhakûn ve izâ marrû bihim yetegâmezûn ve izâ انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Sadece tercümetine edeyim. Beyik deflava içinde. Günahkar adamlar, musulmanlar görüp gülýärler. Ve izâ marru bihim yetegâmezûn.
Müslümanlar kafirliň deňesinden geçenni işare edip masgara etýärler. Ey ayet haşy. Kur'an-ı Kerim haşy. Beyik Allah Teala'nın kelamı haşy. Ve izâ marru bihim yetagâmezûn. Müslümanlar geçenni bir-birine kaşlaryny aldyryp gözlerini gymladyp barya hadip el çarpyşyp oňa masgara edýärler. Oňam izinden ahyryndan nädiýär? فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. Yeki aýsam wagt geçecek. Kıyamet gün Müslümanlar tahtın üstünde beheşikde oturup Müslümanlar şoğun güljekdir, kafirlaryň cehenneme süýrelip barşyny görerlerini. Ina ayet kerimiş. O Müslümanlara bir yürek soğukluk, bir keyipçilik, bir begenmeklik bolupdyr. Olaň ızalary, olaň maskaralar göze zady görünüp bermendir. Kafirle gülýäle, Müslümanlar maskara etýäle, hey bulan bolup berşini görün, paçaly gelýär. Hey bardak maskara etýäle. Hudaý Taala näme diýär? Şeýtir maskara etdiler. Kıyamatda Müslümanlaryň gülşini görersiňiz. Allah Taala'nın kelamy görersiňiz. Müslümanlar gülüp kafirliň zelil bolşyny görersim inşallah. Şol beýik Allah'ın kelamynyň tersligi bolmaz. Oňam kafirler yine oturşypdyrlar. Yine maskara etmeň pikirine. Nazır diýip bir betbaht barmış, olay dipdir. Men nipdir bir ýurda baraýyn nipdir, Sasani padşalyň gissalaryny getireýin. Näbila Musa, İsa, Zekeriya, şu peýgamberleriň gurrunny aýtýar. Men gideýin kadym padşalyň zindigi namasyny getireýin dip bir ýurda gidip okyp bilip bir zat edip gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her haçan Kur'an okuysa o da şahnama açıp kadym padşalyň gurrundan aýdýan. Men gurrunum süýjüdir hamyndan dip şeýle mızahym bolýan. Bila bir ýoly bolupdyr. Ýene de bir ýoly bir ýerik baryp kan aýdym okuyan zenanalar gyýyllary getiripdir. Her kim kulak asyn. Hep senetli dogry gurrun haşy. Her kim musulman bolanlygyny eşitse, ya musulman bolmany, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gaşyn gatnaýarlygyny, ogryýarlygyny eşitse, ýanky aýdym okuyan gyrnak gyýdyň birini, ol kireni tutup geldi da. Şoň ýani 2-3 gün bol, çaýyny ber, naharyny ber, şoňa aýdym okuy diýärmişdik. Oňam bar aýtýarmışdyk, muň menen hoş geçirmek gowmy, ya Muhammediň dini gowmy diýärmişdik. Allah Teala ayet diýerdir. Ve minen nasi men yeşteri lehvel hadis. Bir towar kafirler vardır. Bir aýdym okuyan gyýdy satyn alyp gelýärler. Li yudilla an sabilillah. Hudaýyň dininden alyp galjak bolup bi gayri ilmin näme bilmäni ve yettehidaha huzwa din maskhara tutunýa. Ulaika lahum azabun muhin. Aňyrda bir ulkan azap başalara dipdirdi. Ene dogry Kur'an-ı Kerimde şo wagt ýenipdir. Aýny şu mahal kafirliň üstünde gurrun dämeýse ey jowan dostlar, ey mu'minler, ey musulmanlar, aýny şu mahal gurrun dämeýse. Bizi Kur'an-ı Kerim eşitdirmejek bolup, mahbaralar bilen, filmler bilen nägadar biziň mümin musulman jowan aýal erkeklerimiziň üstüne işlenip ötýär. Hadar qoqiya adama var. Eme gerek ki, aramış gerek ki, näme işgal wadip, inne Hudaý taklaryny şonu halal belki gowzat diýjekdi bolup barýarlar. Näjire ey jowan dost. Wagtlar näjire Allah Taala'nın kelamy kimden iýberilýär? Iň ferişteliň ulusy Jibril ferişteden iýberilen. Kime iňe? Ömrünü günah etmedik Resulullah canı inen. Kelamullahi azze ve cel. Şonu okuysak, şon menen ons tapsak, şon menen aramışa yetsek, öýümüz nurdan da olmazmy? Bereketten de olmazmy? Dünyamyz abat bolmarmy? Ahiretimiz abat bolmarmy? Öýümüze aramış gelmezmi? Öýümüze sakinet gelmezmi? Hay Allah'ın kelamy Jibril ferişten getirip Resulullah'ın üstümede gelen zadı koyup gelip inni bir aydıma meňdeşe güýmen galyp kan hana wadalar näjirek nurani öýlerini hayp garanqylykda geçirip berdi.
Fakirle hoş geçirýärmi gadipdi. Emma bir form giriftar zannanda ýaşy gülüpdi ha. Ýöne garaňkyda ýaşap ber. Dünýesi de garaňkydyr, jüýsi de garaňkydyr, gabry da garaňkydyr, kıyamady da garaňkydyr. Näme üçin? Bir güne beýik Allah'a şin barmaly biz. Şonu goý, Allah Taala öz kelamy bilen marayly. Onuň üstünde men wagt kanda ilemäýin. Hulasa ol ýan kafirler aýdym sizden anlar kän ejarat getiripdirler. Her kim musulman boljak bolsa, bir heley bir gyz şoňa gaşyn bar, çaýsy unmer, aýdym oky, oýun çykar. Hulasa şonu onda bar aýtýamyşdyk. Şygawmy Qur'an gowmy diýýärmişdik. Wallahi şeýlek bu hoş geçirdi diýip şeýtýärmişdik. Aýny huşy zamanyň görüri. La hawla we la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Oham yeni Qur'an-ı Kerim'in beraberine bizim özümüz näme üçin Qur'an çykarmaýasykdyr kafirler? Biz de aslında özümizden Qur'an mecreyl. Arapdan meger Resulullah okuyan Qur'an-ı Kerim hava inna enzelnahu Qur'anan Arabiyya. Qur'an-ı Kerim Arap akıllı, bilimli, savatlılar qaw işdir, qaw gulagasın. Am bilawr sure bejertdirler. Sure-i Fil dip. Bilen alam tara keyfe fa'ala rabbuka bi ashabil fil yana. Bejerillerdeşi. El fil, mal fil, ve ma adraka mal fil, lehu khurtumun tawil. Fil näme? Filin uyun burnu var. Am öýler oturup iň aňyrda akylly bejerip durdyga. Öýler ýene ay bolmady ki, mala maskaraçyk, näzir mereka getirjek dipdir. Bu näzir aýtjak bir Qur'an bejerip dipdir. Emma beýik Allah'ın kelamyny öýde. El-qari'atu mal-qari'ah ve ma adraka mal-qari'ah. Bir de şu ha, oğudurluğunu öýde. El-qari'ah mal-qari'ah ve ma adraka mal-qari'ah. Ola da şoňa bejerip şondan görüp, emma nägat gelişiksiz, nägat nursyz, nägat bereketsiz, nägat manasyz. El-fil, mal-fil ve ma adraka mal-fil lehu khurtumun tawil. Hiç manasy ýok. Fil näme? Filin uzun burnu var. Lem aňyrda akylly bejeriller. Menne ol, Allah Taala aýdypdyr. Bir surada getirip bilseňiz getiriň diýipdir. İnsanlyk jylla, ýerin ýüzi, tamam mahlukat üýüşsün diýipdir. Bir jidäne getiren sura diýipdir. Hiç başarmarsyňyz diýipdir. Ol beýik Allah Taala'nın kelamy mahlukatyň kelamy bilen deň bolmaz diýipdir. Ine Qur'an-ı Kerimden alqaljak bolup qadim padşalyň gurrungyny bir getiripdirler. O gurrunly ýerde beýik Allah'ın kelamy ýerde. Aýdym çögeleri getiripdirler. Onu Allah Taala tehdit etipdir. Sura getiren şip bolupdyrlar. Resulullah jany maskara edip, sahabeler maskara edip, ene her ýoldan gelipdirler. Ene beýik Allah'ın kelamy. Bäribaş bu oturşygymy Qur'an-ı Kerim'iň nuruny, Resulullah jan zindigisiniň bereketini wezden, ýöne itýanak bolup howlak galyp, ebedi Allah Taala'nın gaharyna duçar bolan adamlar bolupdyrlar. Bir üçdäne gysgadyk ders başyň içinde. Wagtymda tamam boluşy ders aýdyp tamam eden inşallah. Aňyrty 3-4 dagyga. Özüme we hemmemde ders aýdýan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Hudaý aýtýar diýip, ýanky gurrunlardan ders taby, gurrun ýyldal. Hudaý aýdýar, näme aýdýar Allah Taala? Men adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Hadisun sahih rawahu al-Imam Bukhari. Her kim düşman tutunsa Allah Taala aýdypdyr. Her kim düşmançylyk etse men dostlamyň biri bilen, her kim düşmanlyk etse men dostlamyň biri bilen diýipdir Allah Taala. Ýa-ni faqat adantuhu bil harb. Men Hudaý elan ediyen şol adam orta çyksyn, men Hudaý bilen jeň etsin şol diýipdir. Men adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Her kim Hudaýyň dosty bilen düşman bolsa, Hudaýyň dostyny düşman tutunsa, men Hudaý bilen jeň etmäne orta gelsin diýipdir. Men şonu dargadaýyn diýipdir, o da dargamajak bolsam göreýli wakaýl diýipdir. Musulman adam bir neferin dini sebepli, bir neferin takwalygy sebepli, bir neferin Hudaýlyk sebepli düşmanlyk görmek, aňyrda dargamakdyr. Allah Taalaň hadisi kudüside aýdan kefidir. Ýanky adamlar öýden Resulullah jana
düşmançılık etjek bolup zelil bolup geçikdiler. Yine de bir gaty bir geň zat şadamanly we kafirlaň zamanynda ey jowan dostlar, ey imanly dogallar. Inni haqiqati qaziyany özdesen musulmanlar kafirlar maskar etmeliler. Ey baba nätirip ketpäňiz adyp gelin Hudaýyň ýoluna, ey herre, ey beýtmäň dip, ey näjire bolýa, batylyň içinde, bozguň içinde dargak girip beren adamlar Hudaý Taala nurunyň içinde girip berenleri maskar etmeli. Bu näjire zat bolýa? Bu näjire aks bolýa? Bu näjire wajgun ters bolýa? Hudaý Taala imanın içinde, nurun içinde, hidayetin içinde, Allah Taala'nın dininin içinde girip veren adamı icazı vermeye, kafiri maskar etmeye. Emme kafirçılık ne kadar gen, ne kadar betbahti, dargak girip be, qaytam nurun içinde, imanın içinde adamları maskar etmeli. Ne kadar ters oluyor, ne kadar aksi qaziye oluyor be. Elbette bir genler, bir de özü Hudaýdan daşlygyň aňyrda bir alamaty, bir betbahtçylyk bolmaly. Hudaý saklaýan. Bu ahyrky derste görünip ötýär. Resulullah jan kynçylyklar çekipdir, nämeden çürüm? Şu din dünýä boýunça ýaýrasyn. Hi bolmany şu mal 3500 kilometr daşda geçip beren türkmen ýylyň için imanyň içinde geçip. Ol kynçylyklar çekişin öýde mübarek kellerine gum goýulypdyr, hafa oklanypdyr, maskara edilipdir, oýnalypdyr, her zatlar aýdylypdyr. Indi biz fakat guşymyzy arassalaman, fakat şoňa bir güýjümiz ýetmejek bolsa, ýa bir kompýuterlemede arassalamajak bolsak, gelişmez jowan dostlar. İmanly, mümin, musulman, erkek we aýal bolýar. Şu dinin, şizirek zahmetler, şizirek kıyınçılıklar bilen üstümüze gelip öti, ardan satmayın, muft satmayın. Bir kıydın ya bir erkeğin, ya heleyin, ya erin, ya inatan hatta, ya oğluydun, gövünü örcek bolup Hudaýyň gaharına tuşamayın. Ardancık satmayın hulasa. Aslında bundan dert halayı, özümüz oturup dert halı vermeyin. Näçe oturup yank Resulullah canın kıyınçılıklarından. Allah Teala nuri imandan ayırmasın. Allah Teala dünya ahir saadet, yurdumuz parahat, vatanımız emniyet asayişten ayırmasın. Ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden ayırmasın inşallah. Musafiratta, hıtmatta, qurbatta tamam müşkilli doğulan beyik Allah Teala müşkillerini asan etsin inşallah. Bir alhamd kul vallah Suriye felağı nas hoş boqiylim. İnşallah ötölün ruhuna bahşedip dua etdiyenlere, müşkillere, içeride daşarda iyilunimizde dua eder inşallah. بك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Pira ilahi amin ya erhamer rahimin. İlahi amin. İçeride daşarda kulak asiyerlere dostun elinden tutmak. Maşallah. Bir kıyısı giycelerde bir saat 11'de dayav durmak. İlahi amin. İyilunimde hemmemde duada var. İlahi amin. İlahi amin. Barakallah. Maşallah. İlahi amin. İlahi amin. Marizlamıza şefa, yurdumuz parahat, vatanımız emniyet. İlahi amin. Amin ya mucibed da'avat. Amin ya erhamer rahim. Birahmetke ya erhamer rahim. Ol ya gayrat edin. Barakallah. Subhan rabbika rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah.